Yurdumdan Devlet Circus'nda Turkmen ve Amerikan artistlerinin çıkışları oldu. Bilelikte tayarlanan bu makfatnamı haqiqi dostluk bayramçılığını alamatlandırmak bilen hormatly prezidentimizin iyilgiderli durmuşa geçirýäni dünya birleşiginiň iqrarnamasyna hem de gollawuny eýe bolan açyklyk we giň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklar siýasatynyň insanperwer ugry nazarlaýanlygynyň aýdyn suwtnamasyna urildi. Yurdumuzun Devlet Circus'ne geçirilen çıkışlar, iki dostlukly yurdun Circus sunugatynyň wekilleriniň dörüdüjülük we usuly gatnaşyklarynyň çäklerine geçirilen çäreleriniň öz bolşly jemlenmesine urildi. Çıkışlarda Turkmen Amerikan netijeli hyzmatdaşlygy we dostluk gatnaşyklaryny pugtulandyrmak ugruna ýygyderli alad edýän hormatly prezidentimize hoşallyk sözler aýdyldy. Amerikadan gelen wekiliýetiň düdümine Circus sunugatyny öz işini netijeli dowam edýän mugullimler hemde telimçiler bar. Bu yerde Circus sunugatynyň ähli görnüşleri diýen ýaly görkezildi. Tomoşaçylar howada dürli hereketler ýerine ýetirgenlere, tanapyň üstünde ýürügenlere, akrobatlary, dürli ferişdeler arkaly çeýeligini, usatlygyny görkezgenlere, ukyply jonglyorlary, öz bolşly keşpler dörüden şadyan maskarabadlara, şowhuny el çarpışmalary sowgat etdiler. Bir söz bilen aýdylany Circus öz bolşly dünýäsi çalasynlygy, çeýeligi, dürstligi, howaty we edermenligi bilen ajaýyp çykyşlar ýaýbanlanyrdy. Soňky ýyllarda bütün dünya sirk festivallerini we awrayla halkara wetleşiklerini ul üstünlük gadanyan, galkynyş we Turkmen jigitleri milli at üstündäki oýunlar toporunyň şöhraty Watanmyň çäklerinden has alyslary ýaýrady. Milli at üstündäki oýunlar toporunyň çykyşlary bu ýerde gurulan şowhunyň özünü düzdi. Ajaýyp atlaryň gözelligi, maksady okkunlygy şeýlede çapyp barýan atyň üstüne dürli hereketleridir bir näçe usullary görkezýän ýaş atlaryň öz bolşlygy tomoşaçylarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Dörüdüjülük zehini çäksiz bolan atlalary uzak wagtlap el çarpdylar. Atlalaryň çylşyrymly hereketleri bu ýerde gurulan çykyşlary öz bolşly öwüşkün we milli äheň çaýdy.